Hemmelere salam. Kanalyma hoş geldiniz. Bu videomda Türkmenistan işleyen VPN, yani Ola VPN. Mune köp kişi koyandır. YouTube kanalyna paylaşıp men olardan öğrenmek. Öňünden aýdaýyn. Ola VPN. Men bu programmany öňe alyp goýdum. Girýär. Azajyk başyna egläp atça. Güýçli VPN-niň ýeri. Şu gök gerek. Basýa. Aşakdan fan çykýar. Ana işap başlady, gyzylja fan çykdy. Şunluk bilen YouTube ýereli. Ene ýaňy işit gördüm, doňdurmany işledýär. 150 sanak patpisygymma köpeltmäge kömek etseňiz, nesip bolsa täze gowy videolar çykar. Kanala agda bolmany, like basmany unutmaly. Instagram sahypa, TikTok'a matçaýasa, bundan marka deýin. I have it off. No, this one's still going. Ene dostlar bilýärli, doňdurmany işledýär. Şunluk bilen bu gysgaçyk videony tamamlaýar. Sag olun.